Mine. Berilsizlik. Suv o'tgan, jolab olатын, däringde bolsunmay tuqdum ben mine. Bar işinden ne dünýeler, ne her xil, ser xila. Bäri bar mine, mana tanıtyp çıgarsızlar mana görüp oturgan dünýelerimizde. Kör galkym mine, közüň aşağı galkym mine. Özüň korgamasaň seniň janyňdy biröw korgap bermeydi. Al sizler üçin mine taza bolgan, nak şyndyk bilen jasap berip jatyrmyz. Budan artık öl diýişindirme bizge. Şipasın berse bir römköden bereden. Bu jalp adamga jagıp berip dep aytolmaýym. Köp adamga jagıp balday tatyp jatkan dünýe. Alam deseňiz men daýym. Salıp berem, zatym aýtkanday barat. Körgönüňizdey barat, körgönüňizdey barmasa zatymdy gaýtar. Biröw kem eken deseňiz men köterem. Mine özüm çıgargan dünýe. Hiç kimin talasy jok. Biz de elden görüp, mamandardan görüp ösüp istep jatyrmyz Kazak bolsa. Kim istemeydi bunu, istew gerek. Kazak ne istemeydi Kazak? İsteydi Kazak. Jungoşa yem mana, jungoşa galkyna tutunup görseňizler bolat. Jipasyn bersin yem bolsun degindir jalpymyzga. 193 90 46 79 11 193 90 46 79 11